Gijeki jeleselerden 32-nji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Araz aýy ýakynlaşygdy. Otam şol araza ugurda bir siri bilmeli zatlarymyz bar. Etmeli işlerimiz bar, etmeli däl zatlarymyz bar. We şoň hakynda ulamalar mahsus kitaplary ýazypdyrlar, mahsus jözweleri ýazypdyrlar. Bir kitabyň içinde näçe bölek gürrüň edip, bir bölekde şi arazaň hakynda aýdylan gürrüňler bar. Otam özüm mynasyp bildim, inşallah araza aýdan öňünçä Şol ugurda aýdylmaly gürrüňleri, zatlary öz aramyzda gürrüň edeýli, habarymyz bolsun. Şonki musulman umuman günä edende, hata edende, ýalňyşanda şu bilmän edilýär. Şoň günäligini, zatlygyny bilmän. We nagadarda gawy bolar Hudaý Tagala towfyk berse ki, agyz beklemeklikde bir kän muşkil bolanak. Agyz beklemekligimiz-de bir agzybirlik bilen bolsa, soram Allah Taala towfyk gylyp inälekem arada aýt bolýardy, her ýylda bir ulakan dawa, kuduret bir gapdal açyp dur, bir gapdaly o tarapda bar hem arada. O-da bir wagan bir baasy narahaty. Belkim Allah Taala towfyk berip hemmesi bir agzybirlik bolup bilen bir gawulyk bilen bolsun. Ýöne bir adam bir sorag bellen şeýle soralýan zatlar şi. Kişi külli türkmen sähra bir bolsa, wehdeti islamydan çürim zähmet çekilse, hemmejek bir agyz bir bolsa, altyň agzy bir bolsa, asman näkiň gaçyrar, altyň agzy ala bolsa, agzyn näkiň gaçyrar. Hom şi hemmejegimiz bir çukura tüýkürip, külli türkmen sähra, otam şi hemmesi bir bolsa daşyň, ýürek şony arzuw etýär. Yhtylaf zatlar aýrylyp, zat edip, we yslam dininiň özi ki wagty Pygamber Hudaý aleyhisselam gelipdir, Pygamber aleyhisselam gelip-de hak aýdandan soňra yhtylaf bolupdyr şolaryň arasynda. Bu bir tebigy zat. Her ýerde hak aýdylsa, hetmin şoň arada tapawut raý tapylýar, yhtylaf bolýar. Ýöne soram Pygamber Hudaý aleyhisselam müşriklere piruz bolýar, Mekgäni feth edip alýar. Yslamyň mukabylynda iki däne din be unwany dini asmany ki yslamyň, Kuranyň nezerinden mensuh zat, gaýry gabyly gabul, iki däne din şonuň öwünde du, häzir güne çenli-de bu unwany dini asmany tanylýar. O näme biri ýehudiler, biri mesihiler. We Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şolara ýa ehlel kitap diýip hitap etdi. Eý ehli kitap, ýagny eý ynsanlar ki size Siziň hidaýatyňyz üçin pygamber hem berildi, kitap hem berildi. Musa aleýhissalama Towrat berlipdir, Isa aleýhissalama Injil berlipdir. Allah tebarek we taala biziň pygamberimizi iberipdir, adamlary bölek-bölek etmek üçin, güruhbendi etmek üçin iberen zady ýok. Belki Pygamber sallam gelipdir ynsanyýetiň hemmesini bir Allanyň ybadatyna garşy çagyrmaklyga we hemmesini wehdete getirmeklige we hemmesini agzybire getirmeklige. Ýöne gürrüň şuň üstünde, şu agzybirlige barmaklyk näme gyýmat bilen? He? Dost bolup gezmeklik näme gyýmat bilen? Gatnaşyp gezmeklik näme gyýmat bilen? Aý, her bir gyýmat bilen sen şu wagt öz zindigi hususymyzda bir göreýli. Her bir hanawada bilen, çünki biz bir mähellede otyrys, bir obada ýaşap ýas. Şulaň hemmesi bilen be her gyýmaty oňşup bolarmy? Her näme bolsa bolsun, biz şu bilen oňşup gezip bileris, men şolaryň hemmesi bilen. Ki ol biri oň namysyny gözläp gezip ýör, biz o bilen oňşup gezeýli. Biri haram iýip gezip ýör, o bilen oňşup gezeýli. Biri toýunda äkerdum urdurýar, o bilen oňşup gezeýli. Biri toýunda bar ahim, gyjak, dutar, saz aýdylýar, o bilen oňşup gezeýli. Biri namysy beýdip bar ahim, raks-rakkasy etdirip gezip ýör toýlarda, o bilen oňşup gezeýli. Biri bar äkerdun, jaz özi urup gezip ýör, o bilen oňşup gezeýli. Biri namaz okaýar, bu bilen oňşup gezeýli. Aýa şi oňşup gezmeklik, ittihada ýetmeklik, agzybirlige ýetmeklik näme gyýmat bilen dogry bolup biler? Şu öz aramyzda şuny biziň imanymyz, wyždanymyz, gaýratymyz kabul etmeýär. Bela nisbeti hazirin her kesi nakes bilen biz oňşup gezeýli. Indi näce bolýar şu wagty şu dini gezek galanda? Yslama gezek galanda, Kurana gezek galanda, sünnete gezek galanda biz Allah bilen pygambaryň şerigatyny kenara goýup, sünneti kenara goýup, bedgatlara mubtala bolup, ýok ýok şerigatlardan edip, ki näme hä gel biz agzybirligimizi saklaýly. Jawallamyz dargap barýar. Hejap elden gidip barýar, ehtiyat beter köpelipdir, fähşa beter köpelipdir. Bu bärdäki yhtylaplary ki şerigat Kurana ters, sünnete ters, olary kenara goýaýly. Şu öz jamaamyzda agzybirlik bilen şu jamaamyzy saklaýly. Aýa şeýle bir zada Kuran maňa saňa ejaza beripdirmi? Şu öz zindigi şahsymyzda biz şuny kabul edemzok. Ki her kim welew ki şo biz bilen muhalyf bolsun, etekde başdaky bir Mesalyh derekli, başga bir maslahatlar derekli o ulakan aňyrda biziň imanymyza, gaýratymyza, gujurymyza, mugyty içtimaýymyza degýän zatlary basalap-da başga bir zatlar derekli barahym biz adamlar bilen barahym gowulyk bilen ýaşaýar musulman dogan. Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam Kurany Pakyň öz kelamy bilen Allah tebarek we taala şo zamanda külli ynsanyýeti We çünki ynsanyýetde-de şo zamanda ýehudiler, mesihiler bir ähli kitap bolup bir hem bir bogolmaruf bir häki ýeriň bar-da, bir bileje birikişýän ýeriň bar. Bir bir-biriňe musbet diýen ýeriň bar. Ikiňize Alla kabulsyz, pygamberlere kabulsyz, şerigata kabulsyz. Allah tebarek we taala biziň pygamberimize şo ýehudileri, mesihileri ki öz ähli dini, aýyny, millet bilýärlemişdik, şolary wehdete çagyrypdyr. Ýöne nämäň gymatyna? Aýa şerigaty depelemeklik bilen wehdede gelip bolarmy? Kul ýa ählel kitab, ta'alew ila kelimetin sewain beýnena we beýnekum, alla na'bude illallaha we la nüşrike bihi şeý'a we la ýettehize ba'zuna ba'zan arbaban min dunillah fe in tewellew fekulu şhedû. Eger şola öwrülseler, Kul ýa ählel kitap, aýt, ähli ähli kitap, geliň, tealew, geliň bärik, gel wehdete geleýli, agzybirlige geleýli, hemmejigem bir çukura tüýküreýli diýipdir Pygamberimiz şolara. Näme şo bir çukur? Tealew ila kelimetin, bir kepden ýaňa geliň siz. Sewain beýnena we beýnekum, siz-de ähli kitap, biz-de ähli kitap. Biziň-de Kuranymyz bar, siziň-de kitabyňyz bar. Ýöne şu Kuranda, Towratda, Injilde bir zat muttabak zatly bar şoň içinde. Bärdek awunjak-döwünjek gürrüňleri heniz sen kenara goýjak bolsaň, ýöne usuly mebanide bir sürü meseleler bar. Şular baýat birikmeli, ta etekdäki zatlary sen kenara goýjak bolsaň. Esl mebaniler bar depede, şol birikmeli. Ta'alew ila kelimetin, geliň bir kepden ýaňa, sewain beýnena we beýnekum, biz bilen siziň araňyzda şo barabar, siz-de şony kabul etýäňiz, biz-de şony kabul etýäs. O-da näme? Alla na'bude illallah, Allahdan gaýry biz ybadat etmäýli, we la nüşrike bihi şeý'a, şu Allaha biz hiç bir zat şerik getirmäýli, we la ýettehize ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, biziň bazymyz bazyny hudaý tutunmasyn, fakat Hudaý hudaý tutunsyn. Fakat Hudaý Hudaý tutunsyn. Fe in tewellew eý Resuly Huda, indi wehdetiň ýoly şu diýýär-de Allah Taala. Wehdetiň ýoly şu. Geliň ine bir kep bar. Siz-de kabul etýän, biz-de kabul etýäs. Şu keplere biz taby bolaýly, Allanyň ybadatyny edeýli. Allaha hiç şerik getirmäýli. We biz bazymyz bazyny Hudaý tutunmaly, şerigatyň mukabylynda adamlara görä bolmaýly. Eger şuny kabul etseler hop biz wehdet badany usul mebaniýe din jaýynda du. Fe in tewellew eger öwürseler fekulu eşhedü siz şaýat boluň diýip aýt ki biz musulman biz Hudaý bilen pygambere görä boljak indi siz kabul etmeýäňiz biz usul mebaniýe dini aýyny rezaýeti elahiň kenana goýup biz siz bilen birigip biljekgä diýip aýdyň şolara diýip. Indi şu ýaňky aýaty bara. Şu şu külli Türkmenistana men tämim bereýin-de. Ki külli Türkmenistana eger hitap edilse bar, agzybirlige ýetmeli bolsa, hemme kişi ittihada ýetmeli bolsa, aňsatjak, beter aňsat. Kul ýa ählel kitabyň ýerine sen, eý ähli Türkmensähra, ulamalar eke bir-biriňe şporum, CD wur ha CD wur, kep gezdir ha kep gezdir, eý, ol ony ýamanlap, bu muny ýamanlap, bölek-bölek bolup küllen jama dargap barýar, Hijap elden gidip barýar, metjitler boşalgly, nagadar metjitler lap gulplagylly, içinde tiken çykygly, hody şu wagt şu Omçalyň bäri ýanyndaky metjitde. Omçalyň bärindäki obada lap oglanlar baryp ýanlaryny özi ýolbaryp gaýdypdyrlar. Ertine baran namaza baraňda, öýlän namaza baraňda, şu derse dikelen obadaky adamlary hesap edeňde, bir wagt men hody Ýolmasalýanyň özünde şo wagt gezip ýören wagtlam, şonda men Ýolmasalýanyň ulakan metjidine barýan adamlar bilen Metjitleri hesap eden, öýleri hesap edemde 27 öýden bir çen metjide barýar. Şu metjitler bar-da, adamlar bar. Şu palanyň öýi, palanyň öýi, palanyň öýi men tanaman durdum. Şu öýlerden näçe nefer metjide barýar? 27. 27 öýden bir çen metjide barýar. Onda sen gelip düşen indi agzybirlik, şu agzalalyk bilen ýykyldy aslynda. Sen gelip şu agzalalyk, şu wagt nägadar jawan türkmen millet bir gawy millet, sada millet, pak tüýnet millet. Şuny gelip sen dogra getirjek bolsaň, Külli Türkmen sähraň burçy ýoly bar. Ýa ähli Türkmen sähra, Tealew, geliň, bir kepden ýaňa. Sewain beýnena we beýnekum. Sizde şoňa kabul, bizde şoňa kabul. O-da näme? Mezhebi Hanefi-da. Kuranda, sünnetde, şerigatda. Hanefi mezhepde näme bar? Gel şuňa gel sen. Açykça gürrüň daş. Edafa gürrüň ýok ki. Sadaja gürrüň. Gel. Taýman tutmalymy tutmaly dälmi? Hanefi mezhep näme diýýär? O döwür edip, çanak edip, biriniň maşynynyň puluny alyp, maşynynyň açaryny alyp gelip, palan gelniň gyzylyny alyp gelip, aldym berdim etýäň. Hanefi mezhep şuňa näme diýýär? Ine kem öwde ýarmezan bar. Nägadar öten ýyla gürrüň etdiler. Hanefi mezhepde nirde bar? Sadaja gürrüň dälmiş. Tealew ila kelimetin geliň, wagan wehdet gerek, hak gerek, hakganiýet gerek. Emma hak hakganiýet aýa şerigaty depelemeklik bilen ele getirmelimi? Kurany sünneti aýak aşagy goýup, mezhebiň şerigatyň aýak aşagy goýup, çonki biz agzybirligimizi saklamaly. Türkmen dargap barýar, hä diniň dargap barýar. Türkmen kim, men kim, sen kim? Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Biz şerigaty saklamaly. Dini saklamaly. Ondan soňra türkmen saklamaly. Türkmen kim ahym? Men sellämi türkmenden alamak, men sakgalyny türkmenden alamak, biz şu metjidi türkmenden alamzak, biz şu azany türkmenden alamzak, şoň hiç haýsy türkmeniňki däl. Türkmen kim musulman dogan? Allah Taala men seni türkmen ýaratdyr, birini kürt ýaratdyr. Bular fakat tanymadan çüri. Başga hiç zat däl bi. Eger şu aradaky ihtilaflar gürrüňler Hanefi mezhebe getirilse bara, Hiç yhtylaf-da boljak ýa zat-da boljak däl. Tealew ila kelime sewain beýnena we beýnekum. Biziň aramyzda barabar bir kep daş. Hanefi mezhepde näme bolsa, namazdan soň Kuran okymalymy? Getir Hanefi mezhepde. Getir Hanefi mezhep nirde bar? Bar bolsa, sünnetden soň doga etmelimi? Barmy? Bar bolsa. Namazdan soň çykyp daşarda döwür urup salamlaşyp, ondan soň bir doga edip, Hanefi mezhepde barmy? O sogap diýenler Hanefi mezhepde bolmaly-la. Şu sogap diýilýän zat biziň öz türkmen ilimizde bir iki zat beter beter yza çüwdi. Bir-ä şi ýek terefe gyzawat etmeklik biziň aramyzda beter eken. Biri gelýär seň ýerinden bir kep aýtýar, Ýü, şeýlemi? Ýok baba. Beýlesini beýläge tutup goýarlar. Baba, dur. Ymam Adam däl biziň mezhep başymyz. Ymam Adam rahmetullahi mezhebi şi. Bir adam aňyrdan ýüzi başy wes-weýran gan Bir gözüni çykaryp gelipdir. Elinde gan, gözi-de. Weýran, gyzabata gelipdir. Näme? Palany meň gözüm çykardy. Alaha, öý, şeýlemi? Zalymlygyny, muň eden işini, ýok, dur diýipdir Mamada. Dur diýip, ol adamy getiriň diýipdir. Şaýat bi, oň iki gözüni çykaran bolsun. Näme bilýäň sen? Şu wagt barha biziň özümize peş gelýär-de. Bir kep aýtýarlar, indi her bir şahsyýetiň hakynda, hatda her bir hemsaýaň hakynda. Şoň barýar saňa bir kep aýtýar, palany maňa şeýle, şeýle, şeýle diýdi. Şeýlemi-aý, hawa? Omşy dogry saňa şeýdip goýýarlar şu gepi. Eý muny ap-äşgär zulum edipdir ha muň, muň eden işiň o deý. Om barýaň oň ýanyna takyk etýäň, dost şu ýerde gürrüň bar, bu näme? Şu dogrusy beýlesi beýlek dolanýar. Ýek terefi gyzawat etmeklik bizi kän yzoklarlar. Her ýerde bir dili ýüregi ýukarak adam bolýar, ters çürýärek adam bolýar. Bu bela nisbet bagyşla ha, Medinetun Nebide munafyk barmyşdyk. Bu türkmenleň arasynda bolmazmyka? Ýalandan gelip kep döredip bara, yhtylaf oklap, ony ondan, ony ondan juda etjek bolup ýörelle ba, öz ak ýürekligiňi gözleme. Habardar bolmaly şeýle bir zat, bilýäňmi? Eger şuny eger biz öz aramyzda eger ittihat oňam dogrulanjak özi. Ikilenjiden-de biziň türkmen ilimiziň ulakan galat düşünen zady näme? Her nämä biz sogapmyka diýýär. Her nämä sogap. Her näme gawy bolsa şoňa sogapmyka diýýär. Halyka set derset ýalňyş. Her gawy zat sogap dä. Her näme dinde bolsa şo gawy şo sogap. Her näme dinde bolsa. Ine lekin sen şu wagt jymga barýaň, jymgada o lokan ýazyp goýupdyr. Hutba okylyp durka keplemek, namaz okymak haram. Namaz okymak beri gawy zat dälmi? Näme üçin şo zada haram? Şo namaz okymak da haram bolarmy? Keplemek haram diýipdir. Ýani Kuran okymak haram diýdigi şo zada. Heý, Kuran okymak haram bolarmy? Gawy zat ki Kuran okymak. Näme diýip haram şo? Şonuň üçin şerigat sada okymaly diýipdir. Salawat ibermekden aňyrda gawy zat näme bar? Bir salawat iberseň Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme saňa Allah Taala 10 rahmet inderjek men diýipdir. Salawat ibermek gawy zat, emma şo tada salawat ibermek haram-da. Şo tada zikr etmek de haram. Şo tada emr maruf nehi münker etmek de haram. Şöyle tabize bir kepçe bolsa musulman dogan her bir gawy zat dinde. Her näme dinde bolsa şo gawy. Biz her bir zady bize piş etýärler şu sogap, şu gawy zatda näme aýby bar gapy gapy aýlanýarlar-da. O şuny pygamber etmäpdir-de, sahaba etmäpdir, tabein etmäpdir, ymam azam etmäpdir. Gawy zat, gawy zat däl şi. Şu gawy zat din däl şi. Şu sogap ýok şunda. Şeýtanyň hadysda gelýär, hadysda gelýär. Şeýtan nökerler zatlary gelip Iblisiň ýanyna hewwelen izhar azz natwany etipdirler. Biz diýipdir, bir adamzadyň ogly betbagt etdi diýipdir. O näme diýip? Biz bulara günä etdirýäs. Oham bula napermany etýärler. Osýan etýärler. Allaň aýdan ters durýarlar. Ýöne gije gelip istigfar etýärler. Toba etýärler. Innallaha yuhibbut tawabin. Allah toba etýärler gawy görýär. Biziň hemme eden çeken zähmetimiz hiç gitýär. Biz betbagt etdi şu adamzadyň ogly diýipdir. Heläk etdi biz bar ýok zähmetimiz hiç gitýär. Iblis näme diýdi diýýär? Gaýgy edip bermäň diýdi. Näme diýip? Ýakylykda bir jemaat dörejek, günä etjekler, sogap bilip etjekler diýdi. Bedgatlara mubtala etjekler. Bedgat diýenler näme? Bedgat diýenleri şerigatda ýok zady sogap bilip etmeklik. Şerigatda ýok zady döredip-de şuňa ybadat diýip, şunda sogap bar diýip. Eýni şu wagt şu biziň musulmanlar, şu biziň öz aramyzdaky gürrüň. Şerigatda ýok zat, ine şu wagt tarawa okuýarlar indi. Tarawada okuýarlar. Hop. Şerigatda ýok-da, bir bedgat hika ady döräpdir. Näme, zawurdadyp Kuran okymaly. Şerigatda ýok-da. Aý, ajap elli näme palanyýa 20 dagada alaýar-aý. Afa-safa. Gawy zatmy şo? Dinde bar zatmy şo? Gawy zat däl-dä şo. Warattilil Kur'ane tertila. Kuranyň hökmi. Allah tebarek we taala Kurany juda-juda wazeh-wazeh oky diýipdir. Şu gawy zat däl şu 20 dagany töketmek. Ýa hatm okaýarlar. Hatm okaýarlar 6 günlük. Sen hatm oky bir gün oky. 2 gün oky. Ýöne jaýylja oky. He? Ýarym gijede sen hatm et başarýan bolsaň, bir günde hatm et, 2 günde hatm et, 10 günde hatm et. Muň günüň kıýamyň müşkili ýok. Emma sen gelip zawur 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 näme okaýanyň bileňak. Näme eşidýäni-de bilenak. Şunda sogap ýok-da musulmanda. Şu gawy zat däl şi. 6 günde hatm etýärler. Zahyran gawy zat, bu metjitde gawy zat, 6 gün. O metjitde-de 6 gün. O metjitde gawy zat. Näme gawy zat? Hä, kän adamlar hatm okaýar. Şu gawy zat däl, dinde şu zat ýok musulman dogan. Şeýdip hatm etmeklik ýok. Ondan bärde-de näme etýärler ýaňky? Pul ýygnaýarlar bilýän karylardan şeýle. Öwünçägini gürrüň etýärler. Şunda ýarym ýa sogap ýok. E näme aýyp bar, karyýa biz pul berýäs-da. Karyýa sen pul berjek bolsaň, şony üýşürip bermeli ýa muny. Berjek bolsaň oýnatyp berägede sen näme. Ýöne hoý gezip ýa ber. He, ýöne hoý gezip ýa ber. O musulman dogan-da şi eger biziň düşünmeze gelse, ki her bir gawy zat dinde, her zat dinde bolsa gawy. We şeýtan şi dini, he şi dini şi bedgatlar bilen ýykýar. Osam sen bar ahim, sen oňa muňa nädip sen, olar günä edip gezip ýa. Bedgat edip gezip ýa, günä edip gezip ýa. Odam ol hiç wagtda-da toba etmeýär. Şol bedgata ämin diýýär, şol günähe ämin diýýär. Kabul bolsun-da kabul bolsun, Allah kuwwat bersin. Indiki aýa Hudaý ýetirsin, bir-birine doga edip turýarlar. Haçan toba etjek şo? Şu şeýtany läin arzuwyny ýetir musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah Araz aýy inşallah öwde ertagşamdan beläk Pygamber Huda aleýhissalamyň şol aýdan Arazaň hakynda aýdan gürrüňler inşallah taala men başardym ony aýtyp bereýin. We şi Araz aýda Inşallah şuňa owala barmaklyga Hudaý Tagaladan doga etmeli. We säý edeli hiç bir halafy şerigat zat öz zendigimizde bolmasyn. Hiç bir halafy sünnet zat zendigimizde bolmasyn. We özlerimizi şu bedgatlardan haýsy bir bedgat bolsun, ýöne ämin diýeniň bilen ämin ýa Allah kabul etme, Allah nämäni kabul etmeli ahyr. Gözüň ödeni. Şuny ma şuny Hazreti Umar razyýallahu anhu şuny bar saýman tutmaklygy da bar ha. Şuňa nowhahani diýipdir. Sen hem Kuran okyp ber, ämin. Ýa ýene bir zat ämin ne ämin. Palan tagsyr sen ämin. Ol ämin, näme ämin jan dogan. Ämin diýdiň Allah kabul etdi. Allah näme kabul etmeli? Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh ýaly adamlar nowhahani haramyň hökmünde diýip duran zadyna men sen ämin diýmelimi? Näme ämin? Hudaý taala näme kabul etmese? Allah taala bize towfik bersin musulman dogan. Inşallah taala şu düzgün biziň kellämize gaçsa bara iş aňsat. Ha her gawy zat diýinde. Bir görmeli sadaja da geliň ine Hanefi mezhepde barmyş. Kuranda, sünnetde, şerigatda Imam Azam rahmetullahi şu Kur'an sünnetden düzüpdir de maňa şu ýoly. Özde jüzüne düzün zady ýok. Şerigatda ba zatmy? Ba, ba bolsa göze sürme da. Ýokmy? Awal ýalňyş edipdir, bäher nehwi bolupdyr. Ehtiram bolmasa kenara ýok zat. Edipdirler, hop edipdirler-de näme. Bular-da ýüze galyp edipdirler, görmän edipdirler, bilmän edipdirler, edipdirler musulman dogan. Indi şu karar bir ýalňyşypdyr-da biri, şu ta kyýamat çenli şeýdip gitmeli diýen, dogrulamaly diýen şey biziň wujudymyzda, biziň hanybadaň wujudynda. Çünki biri edipdir, şuny hemişe edip gezmeli musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.